Daşary ýurtlarda okuyan türkmen talipleri viza plastik kartlarynyň mali serişdeleriniň nagtlaşdyrylmagynyň tutulmagy bilen özleriniň agyr ýagdaýa düşenliklerini, hatda çörek almagy hem pullarynyň galmanlygyny aýdýarlar. Soňky bir näçe günüň dowamyny Azatlyk radiosu bilen dörli ýurtlarda bilim alýan türkmen ýaşlarynyň oňlar çosy habarlaşyp, şu ýylyň ýanwar aýyndan bäri plastik kartlaryna geçirilen pullary nagtlaşdyryp bilmeýänliklerini gurrun berdiler. Yergelenine ýatlasak, Türkmenistanyny, dollar sewdasyny we daşary ýurtlary ugratyp bolýan mali serişdelerini girdilen çäklendirmelerden soň viza kartlary ýurdun daşyna pullary nagtlaşdyryp bolmagyň ýeketäk ýol bolup galypdy. Emma häzirki pursat türkmen hökümetleriniň bu mümkinçiligi hem böwetlenigine çalym edýär. Ýyl täzeleneli bäri viza kartlarymyzdan ýekejede rubl çekip bilmeýäris. Ýene atalarymyz Türkmenistanyny talap edilýän bir topar guwanamalary toplap, soňkyjy pullaryny kartlarymyza geçirýärler. Türkmen hökümeti bolsa kara moýun edýär. Pulsuzlukdan ýaňa talip halymyza hajathanalary ýuwup, gara şaý gazanmaly bolduk diýip Moskwanyň ýokary okuw jaýlarynyň birine bilim alýan türkmen talibi aýdýar. Gazakstanyň okuyan başga bir türkmen talibi bolsa, täze ýyldan bäri viza kartymyz bilen ne pul nagtlaşdyryp, ne de sewda edip bolýar. Barın dukanymyzda maskara bolup gaýdýarys. Çörek almagy hem pulumuz galmady diýip nägilerini bildirdi. Gal berse de Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna ýokardaky mazmunly hatlaryň onlar çosy gelip gowuşýar. Degişli türkmen resmileri şol sanyny Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bolsa, bu ýagdaýlar dogrusyny nähilidir bir kommentariýa ýa düşündürüş bermekden ýüze urýarlar. Şol bir wagtda bankyň dekabryň başyna çykaran soňky resmi kararyna göre türkmen banklaryna degişli viza kartlarynyň günde daşary ýurt valyutasyny nagtlaşdyrmak üçin göz öňüne tutulýan puluň möçberi 50 Amerikan dollaryny, nagt bolmadyk tölekleriň möçberi 100 Amerikan dollaryny barabar bolmaly. Bank işgärleri dekabrda kesgitlenen bu möçberiň üýtgüsiz galýanlygyny Azatlyk radiosynyň çeşmelerine tasdiklasalar da, häzirki güne çenli viza kartlary bilen nagtlaşdyrmak operasiýalaryny amala aşyryp bolmaýar. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň jogapkar işgärleriniň biri atlandyrylmazlyk şerti bilen munun beýlek viza kart eýeleriniň migrasiýa gullugynyň ýörüte resminamany hödürlemeli boljakdygyny aýtdy. Onun sözüne göre, şeýle resminama arkaly raýat ýurdun daşyna çykmagy gadagançylygynyň ýokdugyny kepil geçmeli. Emma bir ýyla goly wagt bäri bar bolan bu düzgün öň ýurdun daşyna çykýan adamlaryň öz viza kartlaryny aeroportda hasaba goýmaklary bilen çäklenýärdi. Häzirki wagtda plastik kartlardan daşary ýurtlarda peýdalanmak isleýänler migrasiýa gullugynyň resminama alyp daşary ykdysady banka tapşyrmaly, bolmasa plastik kart ýurdun daşyna işlemeýär. Emma häzirki pursatda daşary ýurtlarda bilim alýan taliplaryň bu täze düzgüni ýurdun daşyna nähili berjaý etmeligi dogrusyny hiç hili mümkinçiligiň göz öňünde tutulmanlygy hem bellenip geçilýär. Sözümizin ahirini bellesek, döwlet resmileri we mediasy daşary ýurtlardaky türkmen talipleriniň pul çäklendirmeleri zerarly, başdan geçirýän kynçylyklar barasyny kelam söz aýtmaýarlar.